Külli dünýäniň musybatlary, dawalary, jeňleri üç däne Z-iň üstüne oýnaýar diýýär. Üç däne Z bar. Zemin bar, zer bar, zen bar. Şu külli dünýäniň dergirileri ki dogan doganyň arasynda ene ata bilen ýa ogul ata bilen, ogul ene bilen, aýal dogan erkek dogan bilen, hemsaýa hemsaýa bilen, dogan gardaş bilen şuň hemmesi şu üç zatdan çyn. Ýa ýeriň dawasy şo, zemin, ýa zer, ýa puluň dawasy şo, ýogsa-da zen heleýiň dawasy şo. Heleýli arada kep gürrüň döredip, dogan dogan näme etýärler? Ýag etýärler Hudaý sakga. Om ynsan musulman näme etýär şi dünýäniň malyna Allah Taala beter muhabbeti bar diýýär. Bu kimiň hakynda ýaňky aýdan gürrüňim. Kafir ynsanlar şeýle we nagadarlar ki kyýamaty ýatdan çykarypdyrlar musulman dogan. Ýani hakykatda ynsan bar şu dünýede biz şu öz dünýe ugrumyzda men öz akydam şeýle Allah Taala ber diýip dilemeliler. Belki ýa Allah näme haýyr bolsa şony ber diýmeli. Ýa Allah men baýyt diýip aýtsaň Allah Taala baýytsa, ertir gün baýlygy saklap bolmasa bir musibat. Allah Taala'ň näme nemetinden soram yzyny iräk barjagy beldi. Aslynda bir zat bolsa türkmen soň haýyr bolsun diýýär-de, soňunyň näme boljagy beldi. O hem şol Allah Taala'dan her bir nemeti musulman doganym, şu Allah haýryny dilemeli. Bir adam bolýar şol oglan uşak Allah Taala şoňa berenak. O şoň haýryny kabul edýändir şo. Ýa Allah özüň kabul edýärsiň. Haýyr bolsa ber ýa Allah. Şer de bolsa özüň taw. Ýa hamana sen şo bir iş tutunjak bolýarsyň. Şony garaz etjek bolup, öwe sürjek bolup başagaý bolsaň, pygamberiň sünnetine ters öňçä maslahatlaşmany, soram istihara okyman şony öwe sürjek bolsaň, çebesa işleri bar, soram beşkesiye barýar şoň. Çebesa nikaleri bar, ke şoň yzy talaga barýar. Näme diýip? Israr edilýär şeýle. Dost-oglanlaryň biri bir ýere gudaçylyga bardy. Onam oňa beren ak, indi bizde el çeken ak şondan. Ýa Allah şuny sen doga etmeli, ýa Allah şuny haýyr bolsa maňa ber şuny. O iki aýam bir köşede gapdyr, ella bella gerdenini mola şuny almaly şuny. Ahyr aldy, gel indi mundan oglan dogan agyn. Muny näme etmeli indi? Allah Teala her kim musulman dogan haýryny kabul et. Onam şu taýdan öz işlerimizde, dünýeki işlerimizde-de şu özümizi Hudaýa tabşyrmak. Ýa Allah özüň kabul ýarsyň. Maldan, metadan, her näme, garyp etse garyp etsin, baý etse baý etsin. Hawa, näme ýa Alla meň ahyratyma, dünýäme ikisine-de haýyr bolsa ýa Alla, şony ber diýip barahym dilemeklik gerek. Oşo dogany bize Allah tebarek we taala Kuranda öwredipdir. Rabbena atina fid dunya hasana. Ýa Alla şu dünýede-de gowulyk, we fil ahireti hasana, ahyretde-de gowulyk. We qina azabannar, jehennemiň odundan sakla. Hem bu dünýe hem o dünýäň gowulygyny islemeli. Emma şo gowulyk baýlyk däl ýöne. Şo gowulyk oglangyşyň köp bolmaklygy däl. Allah bilýär haýsynda gowulyk barlygy belli. Ýa Alla näme gowy bolsa şony ber diýip Allah tagaladan dilemeli.